Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün bir gysgaçyk habar bilen siziň öňüňizde çykyş etmekçi bolýan. Olum ýani ýola gelýärkäm daňdan Amerikada ýaşaýan asly Ukrainaly hem bilermen hem analitik Ýuri Şwesiň kanalyny ol şuň çykyş edip aýdypdyr. Bir meseleni ortaga getirýär. Menem şonu siziň dikkatiňize ýetireýin diýdim. Gurrun näme barada bar ya? Ýuri Şwesiň bir gowy gatnaşýan baý tanysy öz öýünde bir Özbegistanly grajdaniny ýa Özbegistanyň näme diýip watandaşyny 15 ýyl bäri saklap, öýünde işledip, şoňa aýlyk güllik töläp ýaşadyp ýörenekken 15 ýyl. Ol adamy markaýyn Amerikan grajdanlygyna maljak bolmandyr. Ýene başga bir zat ýaşap ýör. Amerikadan hiç erik çykanak ne Özbegistana gidipdir, ne beýleki döwletleri. Inni ýani şol bilemek näme sebäbine görä Özbegistana gidesi gelipdir. Belki doglan garnaşlar bilen görünme görşe ýa biri ýogalanyr ýa biriniň toýunadyr. Gara öz şahsy sebäbi bilen 15 ýyldan soň watanyna baryp gelmek niýeti bar eken. Aşonçynym ol Amerikada travel dokument diýär, ýani syýahat dokumentini düzediýär, biletleri alýar. Şo bilenem uçup gaýdy. Ýolda samolyot ýemeden Moskwa çeldi gelýär. Moskwadan soň ýene başga samolyot bilen ol Özbegistana uçmaly. Ýöne ol ýany bilen özüniň şol Özbek pasportyna, Özbegistanyň pasportyna mal gaýdypdyr da bilemek ol Ýuri Şwes aýdy. Men näme bilemek ol pasportyň güýji barmy ýa güýjini ýitiren. Ýöne Özbegistanyň pasportym ýanynda eken. Bu gelip Moskwada düşenler muny Moskwaň FSB gullugy ýanky biziň mehememiz gullugy ýaly baýsagam bolýar, ikisi bir gulluk. Olar tutupdyrlar, saklapdyrlar, oňa öňüne de şert goýupdyrlar. Ýa biz seni şu taýda türmede çüýreder. Ýoksa sen häzir gol çekdi, Ukraina tarap uruşa gitdi diýipdir. Ene yurtdaşlar, şular ýalyny bir aýylgan waka bolupdyr. Näme üçin aýylgan? Men üçin sebäp diýjek bolýan zadym Amerikada ýaşap beren adama Orsiýadyň FSB'si buyruk berýär. Onu ýa-da onu mejbur edýär. Orsiýadyň tarapyna gidip Ukrainalar bilen uruşmaly. Indi bizne bir näçe gün bäri aýdyp gelýär, şol ýani Ukrainalaryň haçuj etdiň ýörüte programmasy bar, şo taýda türkmenlerimiz ýetir düşeni 170 adam. Hani düýün ýene sana goýuldy, Özbegistanyň ýetir düşen sany 1100-den geçýär. Ýöne indi biz özümiziň kinalsak, 170 adam ýetir düşüpdir. Ýöne bir ýetir düşmedikler näçe miň adam. Ya şo tak urşa gidip wepat bolarlar näçe miň adam. Olaryň ady soruyor hiç ýerde. Kim olan ganyny sorajak, kim olan hununy sorajak. Ya Türkmenistanyň ilçihanasy barmy işläp duran Orsiýadyň territoriýasynda? Ýok. Bular men düşünüşime göre ýörüte gurnulýan oýun şol Türkmenistanyň içine erkek göbekliğini koymaly däl. Özlerim yaş, okuyuply, çağı öndürmeli, çağı terbilemeli, o gelecek nesili ösürüp yetiştirmeli, ýigitlemeli. Yani yalan sözler, yalan wadalar bilen Orsiýada uğradyp o taýdanyň bular 3 ay möhleti geçip geçmäkädi kontrakt bilen mezur edip baglaşdyryp ana uruşa uğradylar Ukraina. Arasynda da Türkmenistanyň edilýän propaganda Orsiýada gidip işleseňiz $2000 aýlyk bar, $3000 aýlyk bar. Kim görüpdir ol aýlyk, kim alypdyr ol näme belli. Ýöne şo bar diýip adyny eşdiýärler-de şo tak uğradylar. Ondan $50 ýa $100 ýaşap oturan maşgallar elbetde mezbur şular ýaly aýlyk bar bolsa bolýar. Jahannem menem gidip bir 3 ay, 6 ay ya 1 ýyl işläp gelen maşgalandan jyda ýaşamalam bolsa diýip howa. Barýarlar boli. Ne aýlyk bar ol, ne günlük bar. Şu aýlyk bermelen bolsa maňa kän adam ýazdy. O ýajan edip aýtdy halmyradagy aýda görin gelmeseler. O ýalyn sözlü ýalardy.
O işlediler soňundan ay bizini bankrot bolduk firmamyzda pul ýok bar kim ardyň aýtsaň şoňa aýtyp alanyp ana köçelerde ýerdemelerde ýatyp beren türkmenlerden bar. Nira gitsin wagdalarda ýatmak bolanak aeroportda barmak bolanak ondan soň bir ýerlerde boş çay tapsa ýa harabalyklarda ýatyp turup beren ýigitlerden bardy. Inni bolýan zat näme? Teredin şol territoriýa boşap galdy Türkmenistan. Men ozal näçe edek aýtdy biz ajaly buyurulan millet. Erkek göbekli bolmasa birinciden watany kim gorasyn? İkinciden öz maşgalasyny kim gorasyn? Üçüncüden maşgalan kim eklesin nilen mesele ýüze çykýar. Indi pikir edip görüň ýigitler, ýygyňyzda goýup gaýdan zen alýňyz, çağılyňyz. Nädip gün görmeli? Bir oýlan, pikirlenin. Indi hana şol ýesirdi söýler bar, 170 adam. Şolar näme erti ýurduna dolanyrmy? Ýok. Ya orsiýet şolary abmen edip ýygyny alarmy çalyşyp? Ýok. Sebäp ol aljak bolsa öz planny şon orslar hany 10 minglap ýaty emide Ukraina territoriýasyny. Ya ol uruşda ölüp hana meydanlarda läşini itguşlar gemrip bir orsiýet tarapynyň goşuny. Şolary ýylyk ederdi. Türkmen gerekmi ya? Ona ya beyleki Merkez Aziýadan hakyny tutma diýip ugradylar. Ýigitler çalşygy gerekmi? Elbetde ýok. Ýöne bizim halkymyzyň garşysyna gaty ýesir oýun oýnaýarlar. Teredin mekirligini bilen. So içinde birini hani uruşda wepat boldy diýip Putin Orsiýanyň gahrymany diýip atdyk birine. Ýene birine ana frontdan yaraly bolup geldi diýip o gözü görmeýän bir görgüle ine saňa da Orsiýanyň garaşdarlygyny berdik, ine saňa ine maşgalana da şonu berdik diýip muny propaganda edip görkezýärler. Wah ýurtdaşlar, bu propaganda uruşa uğradylar, belki 10 000 adamdyr, belki 50 000 adamdyr, biz bilemdägi. Ýöne şolaryň içinden ikisini saýlap propaganda üçin näşe edip görkezýärler. Ine gelene jaý berýär, gelene garaşdarlyk berýär, gelene pul berýär. Yalan. Şo şertname baglaşalarına kontrakta gol çekenne biz saňa Orsiýanyň garaşdarlygyny berjek, biz saňa ine milyon rubl berjek, näçe 2-3 000 dollar berjek. Şo pullary alyp gelip garaşdarlygyny alyp şol ýaşap beren türkmenleri görkezýärler bize. Ýok. Şol uruşdan giden marda gelen ýok. Giden ne diýir gidýär, ýygyna maslygy gelýär. Olum gelip bilse. Olum ýoksa meýdany örkalýar. Kim türkmene eýelik etjek? Öz dogan garynasy, en atasy, maşgalasy eýelik etmese, döwlet diýip atlandyrýan jenaýatkar topar, bulary eýelik etmese, gel inni şon uruşa ýörüýte sokup oturup, o masarupga ugradyp oturup, Orsiýa etjekmi? Olar şonsuz ama 150 ýyllap türkmeniň ganyny sorup gelýär. Tarih gaýtalanýan diýen gaty dogry ýurtdaşlar. Şu spiral görnüşine gelip durdy. Ene seredin 2-nji jahan uruşunda türkmenleri beýleki Orta Aziýa milletlerini, Kavkaz halklaryny hemmejigin şu nemysyň öňüne masarupga sokdular. Aýdyp berdim näçe edip. Hem nemysyň tankynyň öňüne, pulemyodynyň öňüne, bombasynyň öňüne, snaryadynyň öňüne, artilleriýa ýaraglarynyň öňüne ol atly eli gylysly türkmeni ýa karabeli türkmeni oklap bormy? Etdiler asany. Ya şu uruşa uğradylan bir diviziýa, bir diviziýada pesenden bir 20-30 000 adam var. Ya 20-30 000 atly var, atly diýip türkmenliň diviziýasy şu. Şu giden atlylardan näçe sany ýygyna dolanyp geldi. Şu aty minip giden ýigitler, hem şu ýigitler üstüne göterip gidiler, atlan haýsy bir geldi ýygyna. Ýok, mesarupkadan näçe hemmedi. Bu azı hakikatlar bizim halkımıza aydılman giylenip geldi. Yani tarih diýilen zat diňe SSR'de ýazylan aga bütün dünýä ýazyp oturýan. Soň bu zatlar ýene ýurdun daşyna çykyp bir toparına maglumatlary alyp okuma mümkinçilik bolansoň biz bilýär ýa şona maýdyp otur. Inni boljak zat şol men aýtdym şu bizim Türkmenistan bizim toprağının üstündäki halk
ne Gurbangulla, ne on ömesine Alı Samsyk oğluna, ne Niyazova hiç kime gerek gal. Ne de bulara yengseden yüpün çekip oturarlar. Ne Orsiýada, ne Hytaýa, ne İran'a yeyenemirni. Bulara diňe şol toprak gerek, üstünnäki halk gerek gal. Toprağın aşağını aydıp berdik. Näçe edip öwran 52 trilyon dolarlyk baýlyk ýaty. Diňe baýlygyň özü. Emma onu işletsen abaroda goýup peýdasyny gazansan 52 ýene 3 gözekmi, 4 gözekmi, 5 gözekmi köpeldip bolýar. Ol gelecekde nesiller iş okuyuuna, iş şenligine basarjaglygyna bagly bolupdyr. Ýöne bular şunu Türkmen halkyny uruwa görülýän baýlyk däl. Şoň üçin yer ýüzünden türkmeni ýok etmeli. Ýöreýte hany bir böleňizi süýşürip türkçe çykardylar. Günüňiz görüň şo taýda, yarım ýalaňyz ýaşa, ýylyňyzda galalara da ölmez ödülük ugradyň, ýöne size ýylyňyzda ýol ýok, gelseňizem iş ýok, garasaňyzem pensiýa ýok, geleceğinizem ýok. Serediňe edip oturulan işleri, ýurtdaşlar. Düşünjek bolun. 3 ýyl bäri aýdyp gelýän giýje günni. Gitmän şo Orsiýada, şo taýsynda diňe ýalan siýasat ýöredilýär. Siz gitseňiz, işleseňizem size iş haky ýok. Soňamdan mene hemmäňizine mezur edip urşugra diýerler. Ine ýygyna gelýärleňe mene iki ýekesi bar belki bolmagy mümkin. Ýöne köpüsi şo taýda wepat bolýar. Bir kinni wanja bölegi hany ýesir düşüpdir. Inni şol 170 sany ýigit ýesir düşen adamlar. Şolun ýygyna galan çağalaryny kim eýelik etjek? Ha? Türkmenistanyň jenaýatkar hökümetimi ýa-da Orsiýadyň hakyny tutmadyp bugradan hökümetimi? Hiç kime gerek gal. Haýsy da bir 2-3 miň dolar üçin janyňyzy pida edýän. Onsoňam bir jenaýatdan hiç kim ýuwulyp ardynyp bilmez. Ona men öňünden aýdyp otynäçe gerek. Bir hakyna tutma goşuny ýazylýarlar, ýa hakyna tutma bolup uruşa gidýärler, beýleki milletler öldürmäge gidýärler. Olar hiç bir döwletde kanuny diýip hasap edilmeýär. Olar bir kanun. Şu tutan ýerinde atyp öldürýärler. Ine şolar ýal derecede şolary ne ýa-ni goýulan baha. Näçin Ukraynalar onu bular ýesir alýar diýen sorag ýüze çykýar. Hani diňe türkmenlerde merkeze adi beýlekirim sanawyny getirip berýär. Ya ol kareýlerine çeli. Sebäp bular dünýä jemgyýetine görkezýärler. Ine orslaryň ata baba ine imperiýa ýa-ni döräli bar edip gelýän siýasy oýnuşy. Milletler gyrgyna berip ine oda sokup özlerim daşynyň heşelle hakkı. Şonu görkezmek üçin edýär. Ine bir Ukrainanyň garşysyna näçe milletden ýa-ni hakyny tutmak goşun ýygnap gelip biziň milletimizi gyrýarlar diýip görkezýärler. Ýoksam olaň birine plan aljak ýa ýesir aljak Ukrainalar. Näme üçin olar ekläp saklamaly? Owa ene Ukraina olar suud eder. Pesinden 15-20 ýyl bulary ine türme jezasy bar. Ondan olar diýir dolanarmy, dolanmazmy? Näme bolar? Olaň ykbalyna ýöne olar, öz ykbalyny özler saýlap aldy. Öz ömrüni, öz maskalasyny, öz ýurdun, öz watanyny ine 200 000 dolary satdylar diýip aýtmagy şu taýda doly esas bar bize ýurtdaşlar. Onsoňam beýtmekliň ikinji bir tarapy bar. Bular ýa-ni Orsiýat, Türkmenistan içinde şol şuňky jenaýatkar toparmy? Bulara ýene bir gede gaýdýan. Şol ýurdun içinde esasan erkek göbekli adam gerek gal, ya ýigit gerek gal. Sebäp bilen olurdan gorkusy bar. Bular öz hak hukugyny talap edip biljek. Ya bir gün bolmasa bir gün şolary garşy baş göterip biljek öz hak hukugy üçin. Şoň üçin şolary ine yalan reklamy bilen iş bar diýen bahana bilen Orsiýada çykyryp mesarupkadan geçirip atýlar. Halkym sesini çykaranak. Enne ýurtda nesil öňerirlik ýigit galmady. Yurttaşlar. Enne ýurdun içinde galan bir bölege 60 göterim erkege aýaly çykyp gitdi. Türkiýe diýdi ýene bir döwletlere gazanç etmäge. Kimsiniň o taýda köpüsiniň aýaly galdy, bir böleginiň erleri galdy ýygyny. Innem galan erkeginem ol o taýdan alyp uruşak diýdi. Ondan oň içinde kim barjy? Çağaly bilen aýallar onu soňam gardylar.
siz bana doğru düşünecek bolun yurttaşlar. Men meni gatyk yüreğimden kıynanmak bilen ýöne aýtmaly bolýan yeri geldi. Olar inni şeydip bizim halkymyzyň soňuna sogan ekýärler. Şu yerin yüzünde Türkmen göbekli adam kalmasın dip edilýän oyun şol. Ýöne innisiden bir zada düşünjek bolaýyn millet. Tebigat diýilen zat boşluğa çydamaýar. Hökmen bir zat bilen şoň ornuny doldurýar. Siz ýurtdan çykyp gaýtdyňyz. Maşgalaňyzy goýup. Indi maşgalaňyz siz ta gelýänsiňiz irkkä bolup ikelini eňeňine ýetip oturar öýdýäňizmi? Ha? On soňam 20 ýaşdan ta 40 ýaşa maşgaladaky erkegine de zenana da gatnaşyk gerek. Şol sany jinsy gatnaşygym. Ol adamın islegine däl, ol tebigatyň talapy. Siz dogry düşünün. Men beýdimek bilen ol ýylyňyzda goýup gaýdyn zenarlaryňyz hana köçe çykyp balyksyz gezip ýödýämek. Şuny mezbur edýän hana hökümet diýip atlandyrýan jenayetkar topar. Hak tölenek, iş yerini döredenek adamlar mezbur edýär taşlap gitmä maşgalasyny, çağılaryny. Ana ýygynyň etjegini edip ber. Giyecek onu özünüz görýänsiňiz, bize de gelip dur habar. Men halka çıkarmak. Her hepde de gelip dur. Hani o taýda bizim Türkmen gellemedi, ayarlamady, Hytaýlar ullanıp ber. Hani gelip Owgarlar ullanıp ber. Yurdun öz içinde taksiçiler ullanýar. O mezbur edýär bular ten satmagy. Polisler şey diýär, mehkeme şey diýär, prokuratura şey diýär. Hökümet işlerler şey diye onun kime yıkılsın bu halk? Nereden onun o tayda abat durmuş olsun? İnnem so qalınca erkek göbekliğine bana yurdun taşına çıkıp Orsiýadyň üstü bilen Ukrainadaky mesarupga sokup ýok edýärler. Kim ýygyna dolanyp bardy milyon gazanyp aýdyn. Bollu da yurttaşlar bir çen çakyýar her zadyň. Türkmeniň soňuna sogan ekilmäkä bir oturuň oýlanyň. Özüňize gerek netijeni çykaryň. Men size şonu aýdaýyn diýdim. Hana Amerikada 10 mäsil ýaşap oturan adam inni mezbur edýärler Ukrainada gurşa gitmäge. Ýoksa men seni türmede çüýrak galarsyň diýip. Ene eger şuňa şeýle eziyet berilýän bolsa, şuňa şeýle şol özbege şol real ýanky sütem görkezilýän ýa basyş edilýän bolsa, biz Türkmenler kim? Kim gelip bizim kanımızı ya hunumuzu soracak ortlardan? Eğer özümüz etmesek. Bir oturup oylanın. Besedin uğratman erkek kişilerinizi Moskva tarıp ya Kazan'ı. Hemmeci aylanıp dolanıp şu mesarupka var ya. Öz hak hukukumuza iyi olup, öz taze Türkmenistan'ımız kuranımız müngese behvetil değil mi? Düşünürüp aydık gelyesi. Yıllar boyu. 10 yıllıklığın devamı. Yani inni gelip soňky ýeme çara diýre düşü. Ya biz halk hökmüni aýyn alyp belli kulli bir herekete geçmeli bor. Yurdumyz halas etmeli. Gelejegimiz halas etmeli. Ýoksa ene yer ýüzünden ýene 10 ýyldan soň şu Türkmenistanyň içinde men Türkmenlik döwüşüň gaýsaryp beren adam bolmaz. O şuul kugun hökümetiň özü diýen şol jenayetkar topar ýa şol golloklap ýa gallap oturup hemmeci gaçmak bilen eýem gaçyp başladylar. Ana mal mülkün satıp. Siz ne için çydap oturmasy zatlar? Ya ta soňky Türkmen eçel oturjak mı elinize degir. Men şunu aýtaýyn diýdim. Bagşlar men ýorla barýan ýön aýtmasam bolmady gyzgynlyk bilen size ýetireýin diýdim. Sag bolun, sag oturun. Hemmäňiziň öýüňize saglyk. Oturun, oýlanyň, pikirleniň, özüňize gerek netijeni çykaryň ýurtdaşlar. Hoş.